täzeliklerden habersız kalma bir de ağda ol dedi yapma Täzeliklerden habersız kalma bir de ağda ol dedi yapma Hemejäňize salam. Men Altyn. Habersız kalma gepleşigimizin 271-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, täzelikleri bu ýysançly täzelik bilen başlaýar. Türkmen ogly çempion Döwletjan Ýaşymyradow ýene bir ýeňişi bilen togumuzy parlatdy. Bütün Türkmenistan halkynyň adyndan bu ýysanýas, gollaýas, begenýas. Diňe öňe çemp. World Championship Dubai Wolfhound Enni Döwletjan Grand Prix'nin finaline geçti ve şu finalin ýeňjisi bolsa hem kemer eýesi bolýar hem de Grand Prix'nin $1 milyon alýar. Eşdäm gaýyp. Aydymsaz klip täzeliklerine başlamadan öňe size ýekece like basın, men öňe täzeliklere başlaýyn. Kliplere başlaýas Eldar Ahmedow bilen Maralym. Ünserdin soňky wagt Eldar Ahmedow gowy tijenýä we täzelikleri ýerli hödürleýär. Berekella. Maralım gevyerin meyvinde Maralım yekeceğim yerinde Maralım gevyerin meyvinde Mekana Taýf Thomas'ın tamamına täze klip hödürledi Daşyňdan Seýýän we bu klibi 4:3 formatda işläpdir. Nostalgiya. Seni daşından söyleyen duydurup bilmem kıyyen kalbimde aşkın derdi gün günden olguyacağım seni yürekten söyleyen Aydaý Özüň ýene bir solo klip hödürledi. Bye bye. 1, 2, 3, 4 sanasın zuwabı köp Modama keypin köp sen olgam doydy 24 Bye Uncle sevgilim goodbye Tada tapan sevgilim bataloyka Klip täzeliklerimizin ýene biri owadanjy aýlaradan içim ýanýa. Halipa Suhan Orazberdiýew ogly bilen täze klip hödürledi. Ýolagçy. Bir yolagçy, bir ötewçi Bütün ýaňyzy ýalançy Durmuşum oynan oynayan Bir manna diňe oýunçy Bir yolagçy, bir ötewçi Bütün ýaňyzy Hip hop dünýäsinden klip täzeligimiz var. Iska Muslim Ur. Yine bir hanjarı vur, öňki yaraňam dur, sepdiň yarama duz, inni men yüreğim buz, gitdiň, edeniňi etdiň, yine de düşme girdin, sen yüreğime çylyna iýdiň. Murat Molla Türkmen Maşapyň 4-nji bölümini hödürledi. Leylim sana köseýän, leylim sana gözleýän Leylim, akar gözli Türkmen maşa ellerimde fadım, kollarım bağlı Ahmet Şah täzelik hödürledi. Milaya Lady. Klip täzeliklerimizin ýene biri Täç Mahal Recepow'dan Gözleri Owadan. Men Google näme diýdi, näme goýdy, näme sorag taýnady, gelin göreliň. Assalamu alaikum mejetumy, hemmeňizi hoş gördük. Geçen tapar berilen soragyň jogabyny Akmurat diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başardy. Akmurat bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni ýene de täze logik sorag dostlar, şo soragy dinlemäňkäňiz şu video like goýmagy we bize podpisat etmegi ýatdan çykarmaň. Onda sorag şeýle. Şol zady göreňizdi, hiç zady görmeýäňiz. Hemme zady göreňizdi,
şodady görmeýäňiz. Bu näme? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariyada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişe kiýaly meň adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük. Sağ olun. Empo şarjına başlayan Met Nazarov bilen Giç. Yine bir Empo şarjı Hemra Recep'ten Tavusum. Yine bir hip hop täzeligi täze yüz anam. Bilmezsen elimi unum. Bir zat etsem galeryan kulu. Uzağı bayan dolu ulu. Oğlumdan başka hiç kime berim yok anam. Filo satılığına pulu. Korpezin alıcı ulul. YouTube täzeliklerine berdi bir dost aydymyny täzeden video düşüp short video yükläpdir. Şake yani Şatlyk Nuriyev uzak aradan soň TikTok'a aktif şekilde täzeliklerini hödürleýär. Şarjamada köynüleri yatlaly. Azat Orazov yalan söýgü. Eşti yanladım, atan ottanım, kanankı elemin. Benim o uçup, yoktur gayretim, kararlı arzulum yani. Laleğim deyip, sayırdım seni, anladın sen beni. Kim baltım yok, akvanım kes, yüreğimde sonladı sen. Var mı da aydırgı, yar seninle en sevgilim. Bilmedim ben yok, yanlıydın yedemen. Yine bir köynüleri yatlaly Ayna Nuriyeva день рождения. Прикасай себе рукой, милый, добрый и родной. У тебя сегодня день такой, день рождения. Вот пришли твои друзья, здесь, конечно же, и я. В этот праздник твой, день рождения, только для тебя. Пусть звучат слова поздравления. День рождения. Indi gelýär tesirleri okumaly şarjamyda ilkinji tesir ýazyp bayrak adynyň dostumuz Ayperi. Media Tama kanaly diňe öňe. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Bayram Han. Salam Media Tama işiňizde üstünlük mundan beter inşallah. Instagramda jogap beräň. Bize ýazýanlar köp bolan üçin jogap berip bilemiz ok. Bayrak alýanlara da käbä jogap berip ýetişemiz ok. Şoň üçin köpräk ýazyp beriň. Tesiriniz üçin hem köp sag bolun. Yine bir tesirimiz Aşirba. Mehribanlar Media Tama toparyna agza bolun, like basyň we tesir ýazmagy unutmaň. Içgysgynç wagtlaryňyzy Media Tama bilen gyzykly geçiriň. Täzelikler Media Tamada. Bizi gollaýanyňyz üçin köp sag bolun. Indiki tesirimiz Nargiza Rahmedova. Salam Media Tama, salam altın, işiňizde üstünlük dileýärin. Bölümleriň sany köp bolsun. Bizden hem size ullukan salam, tesiriniz üçin hem sag olun. Yine bir tesirimiz Üýtgüşik ady bilen salam altın taşy, altınýyz işiňizde üstünlük. Hemra Recep bilen gepleşik geçiräň. Netip bolsa. Indi gelýär soňky tesirimize näýli gowmy. Ady şo.
Salam mevcutama gowum ýagdaýlaryňa sizlere işleriňizde diňe üstünlük arzu etýän, sizin şu gepleşiňizi bilmäkäm birinji güne höwesiz başlaýardym. Inni şu gepleşiňiz tez bölüm çykýanyny sebäpli höwesli başlaýan. Hepde höwesli başlaýanyňyzy biz diýsek begenlik tesiriňiz üçin hem sag bolun. Dostlar, bu bölümdäki täzelikler näetdi? Geçen bölüm diýipdim-ä, indiki täzelikler gaty bet bolar diýip. Täzeliklerden has köp haýsyn haladyňyz tesirlerde belli. Onu näme? Ödüňize gowja serediň. Indiki bölümde görüşýänçe hoş, sag olun. Inni Döwletjan Grand Prix. Like honey, berdi hemme dat okay. Goştayna. Daşımdan söyleyenler erken yönü. Aydan verdim. Mila'ya lady. Mila'ya altını pötürlemeli. Bet belli, sorular yalak versin. Ecen mi ya kakan, Messi mi yaran aldım. Özüňize ýakşy kararda gitdik. Kiňizem köýne däne siz menden garry. Şonu da bilen bak. Ay, spasiba diýelim, şo boldum. Arkamda durýanlar bar eken begenim şu. Boldu, paka. Nek bölümde men ýoga.